Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine sarp edilen elektrik energiýasynyň degişli töleglerini geçirmedik hojalyklaryň öpçünçiligi kesilýär. Şol bir wagtda jemaat hojalyklary güýz-gyş ýyladyş mövsüminiň öň ýany ýyladyş gadanlaryny awatlamak üçin we beýleki awatlaýyş işleri üçin hojalykllardan 100 manat meçberini öňünden pul toplaýar. Bular barada da Türk radiosynyň habarçysy 27 sentýabrda Sewitden maglumat berdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda has köp maşgalalaryň hojalyk hyzmatlarynyň şol sana tok, gaz we suw öpçünçiliginiň aýlyk töleglerini geçirmekde kösenýänlikleri barada habarlar gowuşýar. Geçen hepdäniň dowamında elektrik energiýasynyň we beýleki hojalyk hyzmatlarynyň bergisi 2000 manatdan aşan 147 hojalygyň elektrik liniýasy kesildi. Töleglerini geçirmedik hojalyklara 1 oktyabra çeline möhlet berildi. Diýip bir öpçünçilik kärhanasynyň hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Maglumaty görä şäher elektrik öpçünçilik kärhanasy kardylaryny berilen möhlet eçenli wagtyna geçirmedik hojalyklara goşmaça jerime töleglerini töletdirmek haýbaty bilen duýduruş berýärler. Şu günler ýurdun dürli sebäplerine elektrik we gaz öpçünçilik kärhanalary ilat tarapyndan sarf edilen energiýa serişdeleriniň töleglerini ýygnamak işlerini batlandyrýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan şäher elektrik öpçünçilik kärhanasynyň işgäri Tomsaýlaryna esasan elektrik energiýasynyň bergileri ýüşen hojalyklaryň köpdigini aýdýar. Türkmenistan 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ozal ilata mut berilen tok, gaz we suw ýaly ýeňillikler tölegli edildi. Türkmen hökümet hojalyk hyzmatlarynyň tölegli görnüşe geçirilmegini ilatyň hal ýagdaýynyň gowulanmagy bilen hem-de bazar ykdysadyýetynyň talaplary bilen düşündirdi. Ýurt ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagtyna girilen tölegler köp sany eli ýoky hojalyklar üçin goşmaça agram saldy. Azatlyk radiosynyň Mar vilayatyna habarçysy geçen hepdede bu sebäpde hem hojalyk hyzmatlary üçin töleg ýygynlarynyň batlandyrylýanyny, köp sany maşgalalaryň sarp edilen energiýa serişdeleri üçin töleglerini geçirmäge gurbunyň çatmaýanlygyny habar berdi. Bu aralykda Türkmenbaş şäherine jemaat hojalyklary öňümizdäki güýz-gyş ýyladyş mövsümine taýýarlyk işlerine girişýärler. Munyň bilen baglykda şäherdäki käbir ýyladyş gadanlaryny hem-de gaz we elektrik geçirjilerini awatlamak gödeňinde tutulýar. Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy geçen hepdäniň dowamyny jemaat hojalyklarynyň işgärleriniň awatlaýyş işleri üçin her hojalykdan goşmaça 100 manat meçberini pul toplamagy başlanyny habar berýär. Jemaat müdürlikleri şäheriň 8 töwereg umumy ýyladyş gadanlarynyň awatlaýyş işlerini mätäşdigini aýdýarlar. Ýerli jemaat hojalyklary nowatdaky güýz-gyş ýyladyş mövsüminiň 10-njy oktýabrda resmi taýdan açylýanyny we şoňa çyn awatlaýyş işlerini tamamlamagyň zerurdygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň şäher ýerlerini esasan umumy ýyladyş ulgamlaryndan etrap we oba ýerlerine bolsa özbaşdak ýyladyş ulgamlaryndan peýdalanylýar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan jemaat müdürlikleriniň işgärleri Türkmenbaş şäherine hojalyklaryň diňe 20 götürümden gowragynyň öýleriniň umumy ýyladysha birikdirilendigini, galan 80 götürümniň özbaşdak ýyladyş ulgamlaryndan peýdalanýanlyklaryny aýdýarlar. Ilatyň elektrik energiýasy we tebii gaz öpçünçiliginiň tölegli görnüşe geçirilmegi bilen Türkmenbaş şäherine hojalyk hyzmatlar bilen öpçünçilik kärhanalary ilat arasynda öýlere oturdulan tok hasaplaýjylardan sowu geçip elektrik energiýasynyň ogruýyn peýdalanýan hojalyklaryň ýüze çykarylýanyny aýdýarlar. Elektrik energiýasy bilen öpçünçilik kärhanasynyň bir hünärmeni şäher boýunça elektrik energiýasynyň öpçünçiligine 70 götürüm töweregi ýetkiniň hasap alanyny aýdýar. Azatlyk radio hojalyk hyzmatlarynyň ýagdaýy we ilatyň elektrik energiýasy hem-de tebii gaz bilen öpçünçiligi barada habarlar boýunça Türkmenbaşynyň şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi.